Mankurtlaryň nemesi ýalak şlemi. Ýagny siziň prezidentleriňiz, men Nyýazowa gaty gowy tanýan. Jahil, açgöz, ynsapsyz, doýdumy doldumy ýok, bilgisem nol. Jahil, hakyky jahil. O galstukly jahil, beýleki normal imanly demeli adamlardan has jahil bolýar. Bular birinjiden açgöz bolýarlar. Gaty açgöz. Onuň doýdumy doldumy ýok. Ýa-da doýdumy doldumy ýok. Onuň ol edýän hereketleriniň näme netije berjegini, nemesini öçürin bilen. Jahalatyň neme. Şulaň ogurlan zatlaryny däl, ýitiren zatlary bar-da. Biz şoň gürrüň etmeli. Berdimuhamedowyň şonda. Berdimuhamedowyň ýa-da ugruny ýa derejesini ölçejek bolsaňyz, Türkmenistanyň aeroportuna baryň, şo taýda tamožniň wekilimi ýa-da migrasiýanyň wekilimi ýa-da KGB-nyň ýa-da MNB-nyň wekilimi, şolaryň ugruny Berdimuhamedowyň ugruny o ýa-da bir adamlyk döwletlerde şu döwletiň başyndaky dereje aşagyndakylar demekdir, derejesidir. Deseňdir, sebäbi görülýän totaýdan alýarlar. Şonuň üçin Arkadag diýip ýörler. Arkadagy nähilek bolsa, ýa tamožndaky demelerem şonda. Men tamožnyny aldym da, başga bir ýerden kändir. Berdimuhamedow. Ýa-da Nyýazowyň ugruna edil şonda. Bu mejlis ýa-da ministr ýene şoňa meňzeş demeleň wekiller bardyr. Olaram edil şonda. Sebäbi aeroportda mysal edip alaly. Şony görmeýän adam şonda adam bolmaly. Ýagny biz nemäni algyny ters algylýarys. Nemäni ýagny prezident hemme zadyň günäkäri. Erbet adam näme diýerler? Ýok. Iň erbet siziň ganym duşmanyňyz Şu zatlary görüp, arkaňyzda sesini çykarman duran adamlar. Şol duran adamlar, sesini çykarman duran adamlar bolany üçin bular bular ýaly zat edip bilýärler. Bolmasa bir jahiliň edip biljek zady, öz jahilligi ýaly bir zady ýakarda. Öz ýaly. Ýöne ýa-ni töweregindäki ýalýaglary bardyr. Şolar sesini çykarman ýa-da hop-hop edip, götüni köwüp şo taýdan nemalanyp ýören adamlar bardyr. Şoň üçin ol güýçli. Bolmasa kim Berdimuhamedow? Berdimuhamedow men gapdalynda oturyp görün, gözüme-de seredip bilmeýän. Duran ýerinde siýer. O ýaş kanatynda alar.